Salam Atawatan TV kanalının mehriban müştaqları ve hormatly tamaşaçylarymyz. Atawatan sergide atly gepleşigimizin nowatdaky sansydyň bilen bugün Türkmenistanyň Sowda Senagat Edarasynda geçirilýän Türkmenistanyň Newti agazy 2023-28-nji halkara sergisine gatnaşmagyna geldik. Ozal habar berişimiz ýaly paýtagtymyz Aşgabatdaky Sowda Senagat Edarasynda Türkmenistanyň Newti agazy 2023 adly halkara masagada bu sergisi geçirilýär. Oňa dünýäniň 45-den gowrak dowletinden 700-den gowrak wekil gatnaşýar. Bugün gerimli halkara forum energetika ulgamyna hyzmatdaşlygy hassa puhtalandyrmak üçin meýdança bolup hyzmat edýär. Şu halkara forum Atawatan media toparam gatnaşyp, sergiye gatnaşan bir neçe kompaniýalaryň wekilleri bilen söhbetdeş bolýar. Şu ýerde şol söhbetdeşliklere siziň dikkatiňize ýetirýäris. Well, hi, it's nice to be with you again. I'm Ambassador Matt Klimo from the United States of America. Siziň bilen täzeden duşmak ören gowy. Men Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna OGT Halkara Forumyna wekilçilik edýärin. 4 ýyldan bäri Türkmenistanda bolýaryn. Bu OGT Forumy Türkmenistanyň gurnaýan ören möhüm maslahatlarynyň biridir. Türkmenistanyň energetika önümçiligi ykdysadyýaty ösdürýär. Amerikanyň kompaniýalary Türkmenistanyň köp sany kompaniýalary bilen hyzmatdaşlyk edýär. Şeýle hem biz metanyň zaňylaryny azaltmagy gönükdirilen işler alyp barýarys. Olam senagatyň häzirki wagtda möhüm ury bolup durýar. Bular barada halkara maslahatda hem çykşydylar. Maslahatda Newti senagatynyň belli ýoglaşlary, hünärmenler çykşydýarlar. Amerikanyň hem munyň bir bölegi bolup durýanlygyny ören begenýärin. Türkmenistanyň energetika önümçiligi hem ýokardyr. Diňe bir TV gazy Newtdel eýsem elektrik energiýasy öňürilip, daşar ýurt bazarlaryna çykarylýar. Geljekde olaryň hataryna vodorod hem goşulyp bilinär. Ýaşyl energetika hem geljek energetikasydyr. TV gaz, ýaşyl energetika kim-kimden geçmek üçin köprü bolup durýar. My name is Abdullah Al-Swedi. I'm the Senior Director for Drilling and Development in Dragon Oil. Bu halkara Newti gaz forumynyň ýokary derejede gurulanyny üçin hormatly Türkmenistanyň prezidentina, ýordun hökümetine, Türkmen gaz, Türkmen Newti döwlet konsernlerini hoşçalygyny bildirmek isleýärin. Dragon Oil'ni 20 ýyldan gowrak wagt bäri Türkmenistana iş alyp barýar. O newt çykarmak boýunça hyzmatdaşlygymyz ýygydyl ösüşe eýe bolýar. Biz Türkmen topragynda iş öwrüli ilerletmäge döredilýän mümkinçilikleri, bu urda döwlet tarapyndan berilýän gorlawy tüýsürekden kanagatlanma bildirýär. Türkmenistanyň Newti gazy 2023 halkara maslahaty bilen ordaşlykda gurulýan şu gedekki sergi Newti gaz boýdagyny iş alyp barýan öňdewarjy kompaniýalaryň köp sanysy öz diýbarlygy bilen gatnaşýar. Wekilçilik edýän kompaniýalary daýsam Dragon Oil Newti şeýmalynyň täze gorlaryny gözlemek hem de özleşdirmek ýaly ugurlarda Türkmenistan alyp barýan işiniň gerimli ýygydeligi ýeňeldi, onu geljekde de dowam etdirmäge taýýardyr. Şunda kompaniýanyň neft ýataklaryny gözlemek, burowlamak bilen bagly işlere dowrowap tehnologiýalar ornaşdyrmagy, uly seriýanyny aýratynlyk tamak gerek. Meniň Türkmenistana ikinji gedek gelişim. Aşgabat, Balkanawat şäherlerine hadaryň Türkmen kenaryna bolup gördüm. Türkmenistan hakykatdan ajaýyp ýurt. Sag bolun. We are sure this will continue, and we pray for Allah to give you blessings for the country and for the people of Turkmenistan to have more and more investments and more potential development. My name is Anand. I'm from a company called Unique Maritime Group. Ştab kwartirasy Birleşen Arap Emirlikleriniň Şarja şäherine ýerleşýän Unique Group kompaniýasynyň dünýäniň ähli künjeginde öz edaralarydyr, şähamçylary bar. Häzirki wagtda biz Türkmenistanyň Türkmen gala hojalyk jemgyýeti arkaly işleşýär. Has anygy ol bu ýerde kompaniýamyza wekilçilik edýär. Biz Türkmen tarapyna esasan deňiz kenaryna iş alyp barmagy niýetlenen enjamlarymyzy hödürleýär. Olar suwasy innowasion tehnologiýalar arkaly gözlek barlyk işlerini amala aşyrmagy mümkinçilik berýär. Şeýle-de biz götürücü guruluşlaryň dürli görnüşlerini ornaşdyrmagy ýardam edýär. Türkmenistanyň neft gaz poýdagy boýunça iş alyp barýan Petronas, Dragon Oil ýaly kompaniýalaryň ählisini zerur bolan enjamlardyr hyzmatlaryň käbir görnüşleri bilen üpçün etmekde Türkmen gala hojalyk jemgyýetiniň hyzmatlary ulydyr. Добрый день. Представляется Кефир Атур, компания Бёмер Арматура Казахстан. Bizim önümçilik düzümüz Germaniýanyň Böhmer GmbH kompaniýasynyň Gazagstanda resmi wekili bolup durýar. Bu kompaniýanyň esaslandyrylmagynyň taryhy 1956-njy ýyldan başlanýar. O häzirki wagtda ol dünýäniň 38 ýurdunda iş alyp barýar. Şuny bolsa Türkmenistana geçirilen halkara neft gaz forumuna gatnaşmagy, bu ýerde gurulan sergide öz önümlerimizi görkezmäge mümkinçilik aldyk.
Bömer Armatura Qazaqstan esasen neft ve gaz geçiriciler üçün top kranlarını önürmäge ýürütilýändir. Biz önümleri gerlemek bilen birlikde tassamalaşdyrmaň, gurulşygyň we işe girdimen islenlik tapgyryna, onu ulanmak boýunça maslahat beriş hyzmatlaryny hödürleýär. Bömer harit nişanly kranlar işe girdimen ähli tapgyryna ören ýokary heli kepillendirýär. Kepşirlemek işini öz ýürütilýän tehnologiýamyzyň ulanýanlygy hem esas aýratynlyklaryň biridir. Biz şu ýylyň başyndan beri bir zaman hususy kärhanasy bilen hyzmatlaşygy ýoly goýduk. Ol indi Türkmenistana Bömer Armatura Qazaqstan kompaniýasyna wekilçilik edýär. Şu gedekde Sergey hem bu kärhana bilen bilelikde diýwarlyk bilen gatnaşýar. Köp sag bolun.